Gurban bayramının ilkinci günü Arkadağ şäherinde de giň erimli dawralar awetlendi. Şäheriň bayramçylyk meýdansadyna halkymyň milli däpdi surlary ýasadyna toý hereketleri ýaýbanlandyrly. Hiňilikler gurlan meýdança Gurban bayramynyň halkymyň durmuşyndaky milli aýratynlygyny ýüze çykarýar. Bu aýramda hiňilik uçmak däpleri häzire çenli saklanyp gelip, ol münasip dowam etdirilýär. Döwlet siýasatyna jemgyýetiň ahlak ýörelgelerini pugtalandyrmaga, taryhy meden mirasy sarpa goýmaga we onu gorap saklamaga uly ähmiýet berilýär. Halkymyň durmuşyna çuňur ornaşan milli däpdi surlarymyň aýaguly, medeni gymmatlyklarynyň goralyp saklanmagy, olaň esatyna arasy ahlakly, giň dünýä garaýşly ýaşlaň terbiýelenmegi babatda döwlet derejesinde giň erimli işler alınıp barylýar. Täze taryhy döwürde milli bayramlarymyz täze mazmun bilen maýlaşdyrylýar. Haýar sahawatlylyk, hoşniýetlilik, ymsanperwerlik ýaly asylly ýörelgelerden ugur alınıp, Gurban bayramy her ýyl dawraly bellenýär. Gurban bayramy dogruçylyk we päkligi ünleýän, agdybirligi, jewitligi dünýä ýaýýan, jemgyýetde ähli umumy ruhlentligi döretýän gadymy bayramdyr. Adamlaryň meden özüşiniň belent ruhy ahlak gymmatlyklaryny öňüne jemleýän mukaddes Gurban bayramynyň däpdi surlarynyň bünyady köp asyrlyk taryhy bolan halkymyň ymsanperwer ýörelgelerini dayanýar. Bu bayramçylyk günlerini mälim bolşaýaly halkymyz musulmançylygyň gurbanlyk bermek desuryny berza etýär. Medeniyet we sunud saatlarynyň bayramçylyk münasibetli konsert çykyşlary bu mukaddes bayramyň şatlyk şagalagyny artdyrýar. Arkadaş şäherinde bayramçylyk meýdansadyna Gurban bayramy münasibetli guralan aýdymsally çykyşlar täze döwrewap, akylly şäheriň ýaşaýjylary üçin azaýyp sowgat boldy. Konsertiň dowamynda sunud saatlarynyň ýerine ýetiren çykyşlaryna ýurdumyň gazanýan üstünliklerini bolan tüýsürekden buýsanç duýuldy. Gahraman arkadağımızın ve arkadağılı gahraman serdarımızın yol yörelgeleri esasında dörücülüň we ruwaşlyň ýoly bilen anamly öňe barýan watanmyzyň azaýyp geljegine anam beýan edildi. Bilen teňde ýanglanan aýdymtarlarda arkadaş şäheriniň ýaşaýjylarynyň özi ýaşaýan aýratyn hukuk derejeli şäherine Türkmen halkynyň milli lideri gahraman arkadağymyza Himde hormatly prezidentimiz arkadagy gahraman terdarymyza çäkdir güýtünji we hormaty beýany tapdy. Şeýlekem Türkmen halk aýdymlary himde Gurban bayramy ýaşlyk we söýgü baradaky aýdymlar bilen birlikde gelin ýylan gözelligini wasfetýän owadan aýdymlar ýerine ýetirildi. Belin tiňliklerde badal uçmaň Gurban bayramynyň aýratynlygy bolşaýaly bu mukaddes bayramyň halkymyň durmuşyna ornap, ýörelge öwürlen ýene de bir azaýyp aýratynlygy bar. Olaň aýratynlygy bolsa, bu bayramçylyga niýetler, täze egneşikler giýmekden ibaratdyr. Şeýle bolanda, Gurban bayramyna himmeler esasan ömrümizin yaraşy we gelşigi gelin ýyllar owadan täze giýiluglaryna şatlykly, toý günlerine nur saýaly. Şeýle gözellik nurly mehribanlar arkadaş şäherine azaýyp konsert çykyşlaryny tomaşa edip, Gurban bayramynyň gözellik öwüşgünlerini artdyrýar. Bu bolsa mukaddes Gurban bayramynyň hakyky uruşyn bayramdygyny ýüze çykaryp, bayramçylygyň halkymyň iň söýgüli bayramlarynyň biridigini alamatlandyrýar. Şuň bilen baglykda hormatly prezidentimiň Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagynyň başlygy, gahraman arkadağymyzyň beýik başlangyçlary bilen nesillen hemde döwürleň arasyndaky üznüksizligi üçin etýän. Halkymyzyň dünýä garaýşyna düýpli ornaşan hemde ymsanperwerligi, agdybirligi, haýyr sahawatlygy, ak ýürekligi, lewdi halallygy, dähme söýerligi, ruhu we ahlak arasylygyny dawralandyrýan durmuş ýörelgelerimiz, milli gymmatlyklarymy halklary baglaşdyrýan we doganlaşdyrýan köpräk urdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanşy döwründe gahraman milli liderimiziň bu ýoluny hormatly prezidentimiz münasip dowam etdirip,
Udak geljegi nazarlayan hemde jemgyçilik durmuşynyň ähli gurlaryny gurşap alýan ödegörtmeleri amala aşyrýar. Milli maksatnamalarymyz üstünlikli durmuşa geçirilip, ýurdumyzyň ykdysady kuwaty artdyrylýar. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi barka ýokarlanýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Gurban bayramy hassa şatlyk şokunly bellenýär. Yurdumda hormatly prezidentimiň fermanına laýyklykda Gurbanlygyň 3 gününe iş güni dälilip yglan edilmegi hemde oň jemleýiji 3-nji gününiň dinş gününe gabat gelýänligi sebäpli ýekşenmedäki dinş gününiň duşanma gününe tüýşürmegi halkymyzyň bu milli bayramy has dawraly, şokunly hemde tüýsürekden hoşallyk duýgulary bilen bellemegine mümkinçilik berýär. Halkymyzy şeýli eşiretli, bagtyar durmuşda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagymyda kimde hormatly prezidentimiz arkadagyly Gahryman serdarymyda dawara gatnaşylar tüýsürekden alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar.